Hemmenize selam dostlar. Geçen bölümümüzün sonunda portal yasadık Nether'a gitmek için ve bugünkü bölümümüzde olsa şol Nether'a gidip Nether'da Fortress diyen yerini tapıp gerekli materyallarımızı alırız biz. Esası maksadımız hazır Drakon'u öldürmek. Şonun için hem Drakon'u öldürmek için Fortress'ten Blaze diyen candarlardan Blaze tayaklarını almalı, yani otlu tayakları almalı. Şonun için hem Nether'a gideceğiz. Nether'a ilkinci gezek gideninizde kıstanmak, mesela bu bizim hardcore oyunumuz değil. Yani oyunda ölsek hem ziyan yok. Şonun için eğer hardcore versiyasında oynasanız, bir gezek bir canlı versiyasında oynasanız ol apasını olardı. Şonun için hardcore değil, üstümüzdeki akzatları çıkarıyaz. Ziyat zatlarımızı koyup gideceğiz. Ştobu anarda yanlışlık bilen giren vaktık bizi öldürmesinler. Eni şeýle üstünde işlet yok, şit duruversin. Şitin köp kymmatlygy yok, ýitirsem ziýany yok. Ve bir san ýanymyza kirka alalyň. Meselem şulam häzirlikçe ýeter. Lapatkana alaýyn. Eger çäge ýa-da daş bolsa gazmak üçin. İlkinji gezek gideninizde hökmany suratda portalyň daşyny goramaly, sebäbi Gast diýen jandar bar. Gast eger okuny atsa bizim portalymyzy ýaryp biler. Portal ýarylsa da sonra izimize gaýdyp gelip bilmeriz. Eýýem Gast'ın sesleri gelip dur, şonun için habardarca portalymyzyň daşyny kurşap almaly. Hiç kim ziyan bermez ýaly. Ne görşüňiz ýaly, ine şul Gast bize okun atsa portalymyzy ýaryp bilýär. Häzirlikçe dip ýapyp goýalar. Hem de meniň nastroykalarda prorисовка biraz uzyny görünüp dur, şonuň üçin hem oyun gatyp işläp ýene şu prorисовканы azrak goýaly. Indi gatman oýnar. Indi bu ýerde häzir diýaty şu aýagyň aşagyndaky ruh çägeleri var, ýani cehennemdäki ruh çägeleri. Olaram ýerini almaşlary sebäbi ruh çägeleriniň üstünde çäge batarsaňyz ýöremek birazrak gyn bolar. Şonuň üçin tizligiňizi ýuwaşladar. Neşeýdi? Indi arkaň ýöräp bilýäs. Üýümize gaýtyp baralyň. En başlarymyzy geýip täzeden geleliň. Taýýar bolup. Yatakda yatmasak häzir eger Nether'da ölsek oyunun başlan ýerinden oýnap başlar. Şonuň üçin hem şu ýerde ýatagymy goýdum. Ziyat zatlarymy atarýan. Esat gerekler ziyaty. Blok ýanymyza gerek, sebäbi bloklar bilen uzun ýollary gazyp täzeden ýollar ýasap özümize ýol açarys. Şonuň üçin demirleriň hem ýarysyny goýaýyn. Ýarysy ýeterlik bolar. Birazragam gazmak üçin demir kirkany ulanjaklar ekonom etjek. Birazrak daş kirkadan alaýyn. Şunu 3 sany alsak häzirlikçe ýeterlik bolar. Indi Nether'a gideceğiz. Yine bir zat aýtjak. Nether'a gittiğinizde hökman suratda eň başlaryňyzyň bir sanysy altyndan bolsun. Eger altyndan eň başyňyz ýok bolsa, şu altyn gazyp alan altynlarymyzy peşde bişirip onuň bu ýerde demirimiz galypdyr. Şol altyndan özüňize branya ýasap bileňiz. Şonam ulanmaly. Eger altyn eň başyňyz bolmasa Nether'daki piglinler size topular ve öldürürler. Olara altın en başta ýanyna yakınlaşmalı bolmasa, yakınlaşmalı değil. Şeýdip taýýar bolup gideceğiz. Häzir Minecraft 1.19 versiýasyny oýnatyryn. 1.19.51-nji versiýa. Ýakynda 1.20-nji versiýa çykjak bolatyr. Şonuň üçin men Nether'ın hemme ýerine aýlanjak däl. Eger obnowleniýe çykanda da
təze yerlere uzaktan aktarmak gerek olmasın deyip hem yere aylanacak değil. Duran yerimiz primerinde 0'a 0, 25'e -6. Şu koordinatalardan mendine plus tarafa gidecek, yani hem x'imiz plusa hem y'imiz plusa aralarında şu taraflara aylanacak. Kalan 3 taraf gelecek obnovlenyalarda aylanmak için ayap saklayacak. Ne şey yolda önümüzden çıkan altınlara alıp gidelim. Bu altın parçacıkları, altın parçalarını Nether'da köp taparsanız sebebi bular Nether'da en köp buluşan minerallardan biridir. Lavaları yapıyaz. Ziyatı lava gerektir. Şimdi bizim gidecek yerimiz dine x'imiz plus, y'imiz plus taraflara gidiyoruz. Sebebi ziyatı yerlere köp aylanmalı değil. Yanınızda piglin var vakti altın kazmalı değil. Onlar altın kazanları yaman görüyor. Şunun için size topularlar şunun için. Piglin yok yerlerde altınları kazıp bilirsiniz. Bu yerlerde istat yok. Şu plus tarafa gidecek. Kazık gideyim sebebi başka gitmeye yolumuz yok. Şey ben doğru gönü kazık gitten önümde kızık zatlar çıksa aydıp görkezip geçerim. Bu olmasa devam ederim. Yine bu ağ zatlar olsa kvarts buları mekanizmlarımızda ulanıp biliriz. Şunun için olarım doğru gelirse toplap giderim. Yine bu olsa ışık saçan daş, yani switch şikamen diyorlar. Bunu bölen vaktiniz abışını kirka bilen böleningizde toz hükmünde düşe. Buları dördüsünü birleştirseniz yine daşa övrülüyor. Buları hem asüşeniye hükmünde ulanıp bilýäňiz. Ne kvartslardan hem gazyp alaly. Bulardan asly häzirlikçe gerekler bulary. Oyunun soňky bölümlerinde gerek wagtlary gelip gazyp alyp gideriz. Yolumuzy ýene düzeldirik. Şeýdip gön ýolumuz bilen dowam edelim. Inventaryňyzda, ýene häzir bizden inventaryňyzda şu ýerini ýapyp goýaýyn ätýärje. Ýokarsy ýapyp dursun, aşağı çykyp dursun, ýollugy belli bolsun. Inventaryňyzda köp altın bar bolsa meselem, olary verstakda altın bölejiklerininden altın slitigini ýasap bilýäňiz. Ol has az yer tutar ve inventaryňyz toparlakylja durar. Neşedip eýen biz 15 tane altın slitik topladık. Yine ýanky aýdyşym ýaly, eger altın egin başyňyz üstüňizde bolmasa, sırazy Nether'e girýäňiz ve altından özüňize lüboy bir egin başy ýasap sırazy giyip bilersiniz. Şonda piglinlerden korkman arkaýyn gezip bilersiniz. Yine bular piglinler. Yine şularyň ýanynda altyn egin başly ýöremeseňiz başyňyza bela bolar. Bulara meselem yakınınızda vakti altın zıngsanız yugura gelir ve altın alıp altının yerine size bir zatlar özü hödürler, verer. Yine görüşüňiz ýaly bizim aktar oturan Ender Pearl'umuzdan berdi Ziyat adymyzyň adı. Yine görüşüňiz ýaly 4 sany Ender Pearl'ı 1 sany altynyň yerine bize berýär. Yine bir zatlar alybiles, şeýdip zıngsaňyz yakında bolsa özü yugurup gelýär ýanyňyza. Bulary kaçırmajak bolsaňyz, şeýdip ýoluny ýapýaňyz, gaýdyp hiç ýere gidip bilmeýärler. Ýöne hiç hili urmaly däl bulary. Ursaňyz sizi öldürerler. Güýçleri az däldir. Ve bularyň ýanynda hiç kaçan sandyk açmaly däl. Hiç hili sandygy açmaly däl. Eger sandyk açsaňyz hem bular sizi ugroza diýip pikir eder, hem de duran altın bloklary gazmaly däl. Olary gazsaňyz hem sizlere topular. Neşedip bir topar bir manzatlardan beriberiye isleninizi alýaňyz, islemediğinizi zıňyaňyz. Ine. Skorus duşu diýip kitap berdi. Bular diňe şulardan alyp bilýäňiz ýa-da bastionlardan tapyp bilýäňiz. Ine bize ýam şu kitapdan hem tapdyk. Gelecekde gerek olar olar. Üýümüze eltip bilsek peýdalydyr.
Bana hazır şu Ender Pearl diyenden bersin deyip atıp otel. Yine bu yerde yeni de bir kovuzat verdi. Zeli Agnestoyx yani şunu eğer lava düşenimizde içsek bize 3 minutluk lavada yanmazlığa kömek etti. Mana sonunda yine şu Fortress diyen yerimizi taptık. Koordinatalardan görürsünüz. Neçe blok hayst tarafa gidenimizi. Sonunda aktardık taptık. Yani ben İza gidiş yolum yok. Sebebi her yerden geçtim. Nähili geçip olar ýaly bolsa geçip gelip şunu tapmak maksady bilen geldim. İza gidiş yoluny işimizi bitirenden soň oylap taparsa hazırlıkça. Şul uçup ýören sarı zombileri, monsterları öldürmeli ve şolardan düşen tayaklardan edinmeli özümüze. Şonun için bir yerden hopsuzca bir yerinden girmeli ve şoları öldürmene başlamalı. Yine şulam görüşüňiz ýaly şu sarı nokatjagaz spawner şol blaze'laryň spawn bolýan nokatlary. Yine bu skeletler bolsa iň ýaman skeletler, ýani wizard skeletler bularyň güýji birazrak köp, şonuň üçin bulardan uzak durmaly. Biz şunun içine bir yere gireli ve özümüzü hopsuz yer döredip şu yerde bu blaze'ları öldürmeye başladı. Ne görüşüňiz ýaly ulakan zdania fortress bir yerinde yerleşmeli ve bize wizard skeletler değmez ýaly. Wizard skeletlerin boyu 3 metr bolan soň şeydi 2 metr ýokardan olar şu yerden geçip bilmez ýaly yer ýasadyk. Olaryň bize ziýany ýok. Biz şeýdip uzakdan durup urup bilýäs. Yine şeýdip özümüze bir zapasny yer ýasadyk ve şulary öldürmene başlaýasyndy. Indi bulary öldürmeli. Özümüze şol bir zapasny yer taýýarladyk. Hiç haýsy girip bilmez ýaly. Özümüze bir sany ýol açýas ve eliňizde bar bolsa şeýle Zeli Agnestoykus diýen zady içseňiz 3 minutluk size oda çydamly eder. Yine bizim indi 3 minut oda çydamly eliksirimiz var. Yine 3 minutlap ot bizlere ziyan etmez. Yine şulary öldürmeli. Bular ot saçýar. Bularyň oku bizim üçin hazır hiç hili korkul däl. Şeýdip öldürmeli bulary. Yine şu ýerde özümüze yer ýasap blaze'ları öldürdük. 14 sany sterjin aldık. Bu bize hazırlıkça yeter, artar. Köp zat hukmanдар. Şu 14 sany bolsa yeterlik bolar. Birazragam ender remçük gerek bolar. Ondan soň alarys. Ýöne ýer içeri hiç sadymyz galmadygy üçin, iýmäne hiç karnymyzy doýurmaga hiç sat galmadygy üçin biz iza gaýtmaly bolýas. Hiç hili içmeliler. Şonuň üçin ýügürmezi astyjyk şu ýerden özümüze 0-njy koordinatalara dogry ýol ýasaýas we göni öýümüze dogry ýoly geçmeli. Portalımıza girdik. Indi ölsegimiz ýany ýok. Ölsegim öýümüziň ýanynda zatlarymyzy izine alarys. Yer içeri ýok. Hiç zat ýok. Ýanymyzdaky ziyat zatlary goýýas.
şul saman bloklarını alias ve bulardan bir zatlar buğday hesap ondan hem çörek hesap yiyip biliriz. Şeydi, buğday yasayas. Buğdaydan çörek yasayas ve karnımızı doyuracağız. İndiki videomuzda şul yaşayıcıların ahrisini bir yere toplap demir fermasını yasayas. Demir özüne özü avtomatik demirimiz olar yalı ferma yasayas ve bular şol yaşayıcılardan zatları arzan almak için cadlı içki yasap onları zombi edip zombiden hem yine abışını yaşayıcılara öbürüp bulara skitka yapmasına gurnayas. Bugünlükçe videomuz şu yerde kurtarıyaz. Görüşene sağ olun.